Türkiye Respublikasynyň wizalaryny ýüz tutýan türkmenistanlardan goşmaçy ähtiýaçlandyrmalar talap edilip başlany diýip Balatyk radiosynyň çeşmeleri 7-nji maýda habar berdiler. Täze ähtiýaçlandyrmalar himayetkerlik adlandyrylýar we türk wizasyna ýüz tutýan raýatyň Türkiýede adatdan daşary ýagdaýlara duçar bolan halatyny, onuň üçin zerur bolan harajatlar boýunça kepillikleri gödeňinde tutýar. Türkiýanyň Aşgabatdaky elçixanasy ýa-da Aşgabatdaky Türk Wiza Merkezi öz resmi web sahypalaryna täze talaplar boýunça bildiriş çap etmedi. Balatyk radiosynyň çeşmelerine görä Wiza Merkezi türk wizalaryny ýüz tutýan raýatlardan himayetkerlik hatyny talap edýär. Ýüz tutucuynyň wizasyna himayet edýän taraplar Türkiýanyň çägine adatdan daşary ýagdaýlar bilen ýüzbeýiz bolan türkmenistanlynyň zerur çykdyjylaryny tölemegi öz üstüne alýar. Ýurtda ähtiýaçlanýar firmalarynyň bolmalygy türkmenistanlylaryň türk wizalaryny ýüz tutma bilen bagly kär päsgelçilikler döredýär. Diýip Balatyk radiosynyň habarçysy öz çeşmelerine sarglanýar. Aşgabatdaky Türk Wiza Merkeziniň Gateway International kompaniýasynyň resmi web sahypasyna görä türk wizasyna ýüz tutýan türkmenistanlaryň saglyk we syýahat ähtiýaçlandyrmalary kompaniýa tarapyndan hödürlenýär. Daşarda düzedilen ähtiýaçlandyrmalar kabul edilmeýär diýip Wiza Merkeziniň web sahypasynda aýdylýar. Türkiýe Respublikasyna sapar edýän türkmenistanlaryň wizalaryny himayetkerlik hyzmatyny hödürleýän taraplar Balatyk radiosynyň habarçysynyň öwrünen maglumatlaryna görä ýerli notarial bölümlerde himayetkerlik hatyna gol çöküp Wiza Merkezine tapşyrýarlar. Himayetkerler Türkiýe döwletini adatdan naşary ýagdaýlara duçar bolan türkmenistanlaryň ähli harajatlaryny öz üstüne alýar. Diýip çeşmeler aýdýar. Adatça halkary tejribelerde ýüz tutulýan wizalaryň himayetkerligi wizalara ýüz tutulýan ýurtlardaky fiziki ýa-da ýuridik şahslara anylýar. Balatyk radiosynyň habarçysy türk wizalaryny himayetkerlik edýän taraplar bilen bagly hem käbir talaplaryň gödeňinde tutulanyny habar berýär. Meselem Türkmenistanly potensial himayetkeriň aýlyk girdejisi adından 3000 manat bolmaly we ol jenaýet jogapkärçiligine çekilmedik adam bolmaly. Diýip Balatyk radiosynyň habarçysy çeşmeleri sitirleýär. Türkiýe 2022-nji ýylyň sentýabryny Aşgabatyň haýyşy boýunça türkmenistanlar üçin wizasyz syýahat düzgünini ýatyrdy. 2007-2022-nji ýyllar aralygyna Türkmenistanyň raýatlary bu ýurda gysga möhletde wizasyz erkin syýahat edip bilýärdi. Türkmenistanyň ykdysady kynçylyklaryň ýetileşmegi bilen has köp raýatlar eklenç gözlegini daşary ýurtlara, hususan Türkiýe Respublikasyna göçüp başlady. Bu aralykda türkmenistanlaryň ýüzbeýiz bolýan pasport kynçylyklary dowam edýän mahaly Türkiýede bir kanuny ýaşaýan türkmenistanlaryň sany köpeldi. Türkiýe döwleti 2022-nji ýylyň 13-nji sentýabryna wizasyz syýahat düzgünini heniz ýatyrmanka Türkmenistanyň hökümetçi neşirler türk wizalaryny almak üçin zerur bolan resmi namalaryň sanyny çap edip başlady. Şondan bir adadol Türkmenistanyň daşary işler ministrligi beýanat çap edip türkmen tarapynyň türkmenistanlar üçin wagtdaýyn esasy dürli wiza düzgüniniň girdilmegi boýunça Türkiýe döwletine ýüz tutanlygyny ma'lum etdi. Bu ädim türkmen hökümetiniň öz raýatlarynyň halkary hereketini çäklendirmek ugruna alyp baran finançyklary hökmüne ýatda galdy. Wiza düzgüniniň girdilmegi bilen türkmenistanlaryň Türkiýe syýahat etmegi kynlaşdy. Şeýle-de türk wizalaryny almak boýunça täze talaplar girdildi. Türk wizasynyň himayetkerligi boýunça täze talaplar türkmen we türk hökümetleriniň bilelikde kabul eden alalaşygyna çalym edýär. Diýip bir ýerli Tinç Balatyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşükde aýtdy.